Dostlar, bizim bu günki seyahat etmek söýleýän ýerimiz bolsa, Hindistanyň Telangana welaýatynyň Hyderabad şäherine ýerleşen Kutupşah mawzeleyi. Bu ýerde Kutupşah hökümdarlary tarapyndan gurulan bir näçe mawzeley we mescitler bar. Öz bolsa aýratylyklar bolup, ine dördül we gümmelli şekilde gurulan. Kutupşah sultanlarynyň insan kutyndan başga ählifi bu ýerde jaýlandyrylar. Şu görýän binamyz bolsa, Sultan Muhammed Kul Kutupşahnyň bu ornyň ýerleşýän ýeri. Bina 1602-nji ýylda gurulan. Bolsa, Kutupşah sultanlarynyň kimler bolanlyklary barada durup geçelim. 1518-nji ýyldan 1687-nji ýyla çenli Hindistanyň gün ortasynda 171 ýyllar özleriniň hökümdarlygyny sürdüren Kutupşah sultanlary Gara oýunly türkmen taýpasyndan gelip Gara ýüzbegiň nesillerdirler. Kutupşah sultanlygynyň düýbüni tutan Kul Kutup ul Muluk 16-njy asyrda İran'ın Türkmenler tarafından dolandırılan Hemedan welaýatynyň daýy Allah Kuli we bir näçe garnaşlar bilen birlikde Hindistana beýle göçüp gelipdirler. Soňra bolsa Dekkana göçüp Bahmany sultany bolan Muhammed Şah hyzmat etdir. Ondan soňra bolsa Bahmany sultanlygy 5 sany Dekkan sultanlygyna bölünenden soňra Golkonda galasyny basyp alyp Bahmany sultanlygyndan garaşsyzlygyny aglan edip Kutupşah adyny alypdyr. Kutupşah sultanlygynyň paýtagty ilki Golkonda, soňra bolsa Hyderabad bolupdyr. Kutupşah sultanlary ene dili Telgu dili bolmasa-da Telgu diline gepdäpdirler we ýazypdyrlar. Bu sebäpden olara Telgu sultanlary hem diýilipdir. Kutupşah sultanlary ilki türki medeniýeti öňe sürtede ýuwaş-ýuwaşdan Dekkanyň tewit medeniýetini kabul etdirler. 1687-nji ýylda bolsa Sultan Abul Hasan Kutupşahnyň döwründe Golkonda galasy Mogol hökümdary Aurangzeb tarapyndan basylyp alynandan soňra Kutupşah hökümdarlarynyň häkimiýeti tamamlandyr.
dostlar. Bizim bu siyahatymyz hem şulardan ibarat. Bizim bu elek videomuz hem sizin göňsüňizden turanlar diýip umyd edýäs. Eger-de bizim videomuz halan bolsaňyz, bizim kanalymyza agza bolmagy, videomuza tekbir ýazyp, like basmagy we dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Ýene videolarymyzda görüşýänçä, hoş, sag bolun, salykda görüşelim.